Men bu nimle mümkün sama kıl bedalekena balekena ha. Taliba yazın sana gelsin de bu tayını alıp bolya. Bir mut men onu berdenim goşup bilmeyen seýär diýen ol mihmanam alıp bilmeýär ortak janlyany medip bilen ok dogry. Bir mut meni bilen o daýdaýyn. Ayna bunu bolly, bunu açıp bolya. An gelin birin hani. Bir Türkmen hoş göreyinne. Tak. Türkmen, Leyla. Leyla Türkmen nerede? Tanrı verdi diye. Han gelin an şunu talibat aýtdym men şu wagt. O. Amerika. Urudayam diye vay yok mu kabı bak kaldım seninle. Bir mut talibat urudun amına. Sen goşup bolan o dostum näme üçindir bilemok. Nohur 0707. Bir gelmelim belki ya. Sena goşup bolan ok. Salam. Nohur oýdan tekiňden takipçiň müňden näme geçen ha näme üçin bolan ok gary. Ay başka kim var uğraşsana. Spartak, Maral, Gülelek, birin gelay. Yaptıgılay. Yalvarmalla yo. Goşulayına birin yarım o. Ya girip bol yani kenana. Yankı nohural ülmen nurna. Hani bol yani kenana gel. Gel talip. Nur gowmýat elonat. Nay gowu da aşkır gowu mu? Şükürat men amay oğlanlar geler diýip aşak tutýar. Ay şu gelaýan nokta onu şu nohur men näme üçin häzirem alyp bilemok. Bilemok Türkmenistan'dan gadagan ka. Maral ýokmy? Maral ýaňa bate. Şu at talim kanem molla. Talip täden uradany. Giren girip tura näme üçin sen girip bilemok. Ya hayran hoş näme nohurum girip bildi ha. Salam hemme. Salam. Gomutumuz arma. Assalamu alaikum. Salam. Gomu otunu.
Selamun aleyküm Nura. Aleykümselam, aleykümselam. Varma can tağma. Olmaya da lan. Girip bilýän ekenim Nury. Meni O bayram. bir beylek account'ta kelle var turar men account koyun var men şu birine 3 yıllık ne men dolarının bilýän var ha. Bu mu ya beylek mi dip men beylek dip bilýärdim var. Talip gir bilen oğlum sen. Talip. Zaprosa barıp durup olun. Zaprosa barıp duruyor ne için? Ya hani bir de boş diyadınız lo. Ejin bari işinizi bizim kanalımda atak etmek, jalip etmek. Ey Türkmen halkının pulunu boş saatlara karşılap görmeyin ey. Bir her dimen barmalı almalı nesip olsa hasabını geçmeli olsunuz. Balını satıp bara koyur yerine nesip olsa şu. Neyse bana hükümeti halkı ziyana oyun olsanız nesip olsa ziyanınızı yaparsınız. O halkın pulunu var isteyen adını soğun ort görmeyin hasabını vermeli olsunuz. Ben size deyin. Şu aylığınızdan daşarı neyse manat alan olsanız onun tenderları çişirip 2 milyona 3 milyon doları bitken daha da 15 milyon dolar yazancı zatlarınız var ha bulun hasabını vermeli olsunuz. Ben size deyin oynadım o. Aeroportu 2 milyar 200 milyon doları kurdunuz. Men şol aeroportu 1 milyar dolarda kurup bolýar şol. Artık maça guron kişi bolup alanca pullunuz var ha. Kikirdengizden şeydi bolarsın ekip bolar kikirdengizden. Aldınız da siz o halkın pulunu. Fikir etmeyin siz onu beylik koymayasınız. Halkın pulunu iyisine gaytarsın ekip bolar. Biz Samsk yerine ocak bolýan halkın pulunu oğurladık, hiç kim görmedi, hiç kim bilen ok, eşitmedi, hasaban vermez diýany da berýär. Yaman ekip bolar. Manat pulgadan yalar o adamlar. Men size aýdaýyn. Aşgabat aeroport kuran bolsa, ýene bir aeroportun pulunu iýdiler adamlar. Manat görýärler. Kanada meden oklar. Bir sanak mektep, bir sanak mektep pulunu öldüler iýýärler kapitalyna. Toşna, Nury. Küçükän birini şeyledi bayno. Senem şu ýenlerden mi? Senem şu ya Yo men ejim amyndan eşitdim. Ýen sünkünü iýip sünkuga alýar, sünkün saň okladylary. Sen şu toşun çorwasy ýa-da. Yo necilep ejazada çok başlaýanyz o. Näme? Dinlesene, ýekejem dinlejekmi? Dinlejekmi meni? Sen ejen arzuda berip berdiň bir tok düşündiňmi? Ejenden jagallaňy da ölýän boldy başga variant ýok. Ay öljek howdiýan ýok, armanym ýokdy. Daş näme maňa bu küýsap durun. Küýsap durun ýok. Sen pikir edýän diňe men näl halkyň bara 3den 2si şu wagt daşagurda çykmaň ardygyna. Nä özüň köçän arasalyjak montan geline suwsan alyp. Aýejen köçe arasalama adam tapasyň ýa-da adam tapan ýok siz. Musur aýyrmana da adam tapan ýok siz. Sen ne variant bolsa gelip köçe aýyrýan mesele der sana. Yo Sana variant bolýar, gelip sen köçe durýan mesele ýok. Hemmeri bok götürýär iň soňunda hemmeri. Ozalama musur o Aşgabatyň sähel garajaklaryna gidýän. Onda sike geljek bolýar musur eken, onu näçe geljek bolýar? Yo men watanym way. Sen almış onu näçe bolýar? Bara çürükler tohumyndan normal. Sen aýdyşyň ýaly çorwasynyň bir ýerden normal. Näme ýurtgen kime nä watan sen tatyn aldyňmy? Nur sen geljek bolýanmy der ýaly. Ya Nur ejem onya ýerek bunda ýok. Men sana aýdaýyn, ejem şu oglary gelse Eşitýän oglary gelse ejem öz kim özüm dogran düşündiňmi? Men barmakam oturun ýerinden istek näme?
Bolsa dograrynda ony Ya dinle diýende sen şu tak gelsen öz kimlerim dograryn ya. Bolsa dograrsın, bolmasa näme dograjak? Dogrardın da odalıyor var sen oýa sen dograr. Hayır. Amaň sen. Ha? Ey dur. Nasıl? Bir kerem de şu wagt kelläňde gyňaç takıny oturýarsyň araya 100% aýdyn kelläňde gyňaç. Toşna bilýärmi Nuri? Agdaga tikey Nuri. Kelläňde gyňaç takıny oturýarsyň araya. İçýananyň gülküsini Blok etdiň. halkada dakyn blok halka. Ejeng tikip Nura var. Gel Nuri ejeng hiç sana degen ok diýsen gelýärdi koçaty turýar. Kulağalka dakmadyňla otaýyňy öňeme onyň 40 günlük bäben kıyarlar çalşdyryp goýarsan biziň kıyaletdi. Sen çalıştırdın mı? Yok, bizde prokorlarda ya dinle de video zapsıdı otur mehirli ejim bizde kazanın o külen. Sen yara kazyorlar zapsı ediyor davan samsak. Ejim sen ya kazyorlar diýany kazyorlar da tiýany Nurana diýip dur o waka ýa gerek ýa. Sen nämesin öwýän Türkmenistanyň bir gowy ýerini aýtsana, bir eşdeýin gulagymyň posa açylsyny aýtsana. Eşdeýin näme var Türkmenistanyň? Zato zulümden başga. He, gurlu? Näme bulgyň musurdan musur karar çykarýar, näme diýär? Gurban gulýan näme? Gurban gula iýdiňden etdirjek bolup şeýdi bärik gelip. Yo, sen zulüm gördüňmi diýär, o kançyta dinle, näme no ýejem ýertarna, vaýa amýalap görün. Kançyta. Video duandy. İşitdinmi? Yalap görün. Men haberdaydy na. Gurlanda bara dinle, gurlanda. İşte dilin aýlanan oga, yalap giçek gidertir dilin. Boş versene bir dostum bir daha hükümeti tankit edýär. Saňa näme agram düşýär aýdylar. Yo, agam boş gurlap giden adamy nalan elemen bar ýanda bir erkek gal barda ejeng saňa daşaw düşündiňmi? Men Gurban adam eşdiýärmi gurban adam Allahna bolýardy, bulara bolanokmy Serdar Ullukany elini Gurhanyň üstüne goýup ýalan sözleýärdi. Bize bir prostoy raýat bolanokmy o bütün halk ýuşurlarlaýar, bular bir efir açýanyň. Nurana ýaly ejeng oturan ýerine kuşkurano gel erkek bolsaň haýtyn gelip bilýän. Erkek bolsa dinle, erkek bolsa koşkunyň dinle, erkek bolsa koşkunyň agdyna bardy kabul etmeleken. Erkek namysy bar bolsa raýatlar koşku bar ýa kabul etsin. Olar musur prezident aşagynaklar kabul eden oga samsyk. Ya boş ver bunu on yagat görünmesene bunu dilin koşkulum ahirli. Dostum sen bana seyret sen meni Google'un etenoka menin şu taýdan barjama ýapyrda etjem. Sen Google'un etenoka şimdi ejen sen ýalakyn fikimde başga fikimde oturýar. Men sana bir daha söz berýän onu şu taýda 210 adam otur. Şeýle bolaýyn ýüzüň aç seyret ýüzüň açda görküp bir aýyň içinde sen şu Türkmenistanyň oturan ýerinde ejen siktirip görküpdiň. Yüzün açýany. Ýönüm bir daha. Dur, tanamalam men seni. Men seni tanamalam boldy. Tanamasam men näme tanamalam. Kiley bolaýyn. Yüzün aç. Bir aýyň içinde men seni ejeň sikmesem, onuň sen diýäý dostum men seni gowun metem moktu faňa bolýan. Hani bir aýy bollady diýde gelýär onuň. Ejem siken, ejem kamdordan sikkädi. Sena pajinimdan nomurum dur, arkyny ejem girýän problem bar. Näme paşyrdy ýa? Şuýda ýüzüň açy bilmediň iňmerksi. Şuýda ýüzüň açy bilmediň iňmerksi. Hani sen ýeten okda ho. Yo, sen gelen günüň men sana ýüzüm açjak, ejem siken sen meni wara şuýda haçan gelýän. Men başga türlü gurlaşýan men siz bilen başga türlü gurlaşýan men siz biliniz bu. Dinle, ilmeden bir daýdynmy? Sana daş gurlaşmak. Anan ýa-mı Nuri? Sen meni sana daş diýän. Ejen näçe borýan Nuri näçe gitdi? Kara görmesem sen meni zaşmary edetde gelä efire geldi. Näçe yo. Näçe ýaşaň aýtsana. Ýöne ýüzüň açy. Näçe ýaşaň aýtda. Yo, men ýüzüm näme profil nomerum dur diýän. Ýön sen näçe? Sana bar ýüzüň açy bilen ok dämi? Ýüzüň aç geldi. Ýüzüň aç, onuň tungurlyk boldy. Ýüzüň aç bilen okmy? Men sana şeýle bir gowuslawy berdim. Sen Türkmenistanyň arkadaň şo taýda, Serkerdawaşyň şo taýda, milli howpsuzlyk itleriň, şagallaryň şo taýda. Men sana aýtdym, ýüzüň açsaň, oturan ýerinde şo gorolýan ýerinde ejeň siktirip görkezýändim. Açy bildiňmi? Açy bilmediň ha? Dogry dämi?
Onda näme gelip haşyrda ýaňaýda onuň. Öňüm metan o plan. Madiyen öyle profiline işte adam yok. Ulan bar haram da o çürük tohumundan olaýmasa. Yetden şu rejimden bidar. Uç kofuna mal clean dedi böksün ne? Yan yakynda da başga da bir kısan zaýatyn çykarlanlar ýani özler goýulýandyr görüp oturan bolsa. Kırpmaktan içinde. Özler bilýändir. Ýöne prosto wagty ideal sagada ideal käbir zatlan. Wagt sagada gelen aýdyp bolýar, onuň werde aýdyp bolan. Erkek olsaň da erkek olsaň ýüzüň açýan kyn nomry ya 50-80 yaş 90 yaş diýär. Men aşakda oturjak men ýanymda kalabalyk. Ýalňyş stad edýän bolsak, teredin gün üýüşlüňki gowurga diýişliňki boldy gyna. Men ýaňam efirde aýtdym. Gün üýüşlüňki gowurga diýişliňki boldy. Şuna çenni hökümetler özüni men hökümet diýen bolup kimsi polisiýa formasyny, kimsi waýenniň formasyny diňe ezdiler. Gün üýüşlüňki gowurga. Oho, kanun ba belli bir yerden soň kanun gutorýar. Şuna şeni şeýdip gezdiler ha, dogry dämi? Döwletler hem şeýle, başga döwletler hem şeýle. Belli bir ýerik şeni gelýärler, onuň ardy kanuny zady aýrýarlar, dünýalary eden edýärler. Oğlanlar tutuldular, türmäge girdiler. Awa iň soňunda şulary ötünç soranlaryna da, başga soranlaryna da şular giroy eden dedi, şulara boldy, şular kösendiler, şular çekjegini çekdi, şular olanlar. Anhamrat düşen 4 ýyl $1 dollaran soň göýbermediler, ikinji sorawy berdiler. Etçeni edýärler adamlar, men diýjek bolýanym, gün üýüşlüňki gowurga diýişliňkini bilemedi bilýär adamlar. Bizde de başa güýç. Biz diňe etmeli adamymyz birleşmeli. Diňe birleşmeli. Halk bolupçuk, 5 vilayet bolupçuk birleşýär. Aha şu wagt näme edip görler sizi? Agdyňyzdan gan getirip görler. Taksilen wara, taksi edip görsüňiz da näme şu Aşgabatda, vilayetden gelenler natar nemesi, anan çykaty. Ana şolary näme etdiler? Özüňizi zastavit edýärler. Ay öz islegim bilen men şu zatlardan ýüzdönürýän diýdir. Dogry dämi adamlar? Öz islegim bilen şu anan çykatdan ýüzegürýän diýip, onuň zastavit edýärler. Hemen size zastavit edýärler, hemen öz islegim bilen diýdirýärler. Gan usurmak dämi şu? Halk ya samsyk görýärler, ya da gorkop görýärler. Anam üçin siz birleşeňiz, biri şulara gaýtawul bereňiz, birleşseňiz bolýan konkretni jogap berýäňiz. Birleşseňiz bara, bular bara sizi hakykatdan hem filan o adamlar, hiçimizden filan o men aýdym. Nuraga täze kanun açdyňmy? Görüňler, jogap beretiňiz gelse konkretni watandaşlar, konkretni edin. Birleşiň bara. Bam şular ýaly problema. Eşitdiňizmi? Problemaň ýok bolsa bar. Illa watatagi? No. Ýa-ma o araş badet gelýärler laýbary. Prava nerden alan bolsaň diýe maşinam şo taýda sürmeli eşitdiňmi? Nuru atma, dostcan sağma. Durudaya şükür. Ay bir daha soracak ay sen erkek kovalan yana maral siktin erkek gel boyunu al. Ne ecem emmek soğuk bana berer yarak. Ben başkalar tutup sonra. Ecem emmek soğuk. Yeday sen ekleyecek. Şey yankin var kripto. Bir mi tapayın şutaydan. Kripto. Ey musurlar köpelen ey musurlar. Yazsana aşaktan kripto. Niýedäýsen? Nurgözel ejeng tikeyin, mährilje ejeng mazana tikeyin ikiňini. Kunduda. Götüň açylma näme boldy? Döwletdeýdik bolýan ýaman köpellüläý bular. Kripto yazdyň awa sağ ol minnettar. Blog ýansyň bar ýöre. Beýleki näme düşýänki? Vay senem ýazyp goýur bir senem bir blog çykyp goýuryn. Düşman etdirip.
Şuň taňa ýaman bolan ölýänam bolsalar öz watanymyza eýe çykýar. Çürük tohumynyň eline galmandyr biziň Türkmenistanyň, biziň watanymyz. Biz wara nur ýalňyş etýär ýurtdan gaçyp elinjek bolan eline berip otýarys. Inne bular wara bir hile gorkup başladylar gelip. Ha gelneje ýüzüň açaýdy, men özüm bolsa YouTube'a giray. Vay, senem gittin bloğa. Barıyorum. Assalamu alaykum Nura. Efirmi gavat gelen görmeli. Aleykümselam. Assalamu alaykum vatanyşlar. Onda tüm azap edip täzeden zähmet edin meni görjek bolup. Käwr adamlar, käwr efir açanlar adam tapanok görgüljükler efirine geller ýaly. Yo, men olin ayırdıňamda bular başga account açıp yene gelýärler. Yani iş edende şolar ýaly daýsan. O iş edende şolar ýaly etmeli ki ýygyňda ağzyňa teredip duran nemmesi. Hani boş diýýärdiňiz ha. Boş bolsam näme üçin gelip töwýäňiz? Näme üçin maňa bir zatlar jogap berjek bolýaňyz boş bolsam? Sonra jogap gidişellik hep onu başaraňyz. Konkretni şep koydum yankada aynı. Gözüm gönüm metanok bilen tespiden. Açıyordum diýsem açılmadı. Bir ayam sorok verdim. Gol sorok verdim yani. Türkmen sana. Uruşuma göz yetirdim. Halk çıkıp beýdip geplemeýän garşyňa. Diňe çürük tohum diýipen ýan men bu gelýänlere. Halkyň içinden taňa bir şeyler. Bu nazar çürüğün videosunu koyduk çöllaki nembesini olun bu ağalarının Kemal Recep Dağı'nın şuna bir şeyler mi kaya? Çöllaki videolarını. YouTube'a koydum ben YouTube'a 50 euro pul verdik aytam. Öyle men etýäs. YouTube Prasmotor'dan 50 euro pul verdi şu anda. Diňe şu video için. Malades. Yelin gelip duranlar. Sizin reklamaňyzdan pul ýatyar. Pul ýatdura. Zato halk gördü. Yo, näçe prasmotra bardy eşo. 35.000 mi 40.000 bardy. YouTube ýalyada. Bu näme diýmek bilýärmi? Paşty Türkmenistanyň 3-den 1 gördü diýmek. Çünki Türkmenistanda bir YouTube kanaly 5 bolup 10 bolup görýärler. 3'ten 1 gördü diýmek galanam eşitdi kulakdan eşitdi. Kulakdan eşitip bardy hemen görörnik koydu. Fakat men taň aýdyn 90.000 100.000den geçýär şu prasmotra. Amerikan Daşary işleri ministri Rashid Meredith 2 minut kabul edip durady. Hawa 2 minut dogurşol. 2 minutçuk. Çewi Daşary işleri ministri Türkmenistan Daşary işleri ministrine göni 2 minut wagt aýyrdy. Ine 2 minutla yo bir hamburger ýen çaňam geçerler şu 2 minut bolun. Ministre aýyrlan wagt. Vatandaşlar. Tuvalete girip çıkan çaňam 2 minut geçer ha. Yani o Türkmenistanyň şida onu arşagalarşyp bu arka dägimde milli liderimde planimde diýip gördüňiz o. Rýakka musurlar. Başga döwletler pernime adam eden o. Hatta Türkmenistanyň prezidenti haýsy ýurda barsa baran ýurdanyň kelle saat başlaýar ondan. Uromalar soraw tutup başlaýar. Näme üçin bular ýaly diktator bilen duşýan, näme üçin işleşjek bolýan bular bilen diýip. Uromalar ýygyna kowalap ber. Bular bilýärmi adam uğurlaýar bular diýip. Bular bilýärmi gullukda eskerleri paltegidir ýa zor bilen çağalary paltegidir ýa. Bular näme edip göreni bilýärmi diýip barp soraýarlar soň. Nur şu köp noktada alma ýokarek, nur men aşak düşek şu köp noktada alma ýokarek. Gerek bolsa sen barada öz efir açyk geplesin. Ay munam bloklar. Bu näme görmedik mi ýa-ni? Bara ýörür. Görmesen men efirimi. Adawetde ýene bir account açdy ondan gel. Tene Nuri. Yo. Men näme o? Gurwan gulyň etýän näme o? Men gowurmy?
Kurban gulum özüne yapmayan zady blog edýär. Menem size göre bolýan. Sizem kurban gulyn gowurýan da şeýtse-de. Menem gowurym da way bilem ok buyurýan. Şunu okurum da sözlerden bir hiç şunu tanışamayın. Kurudaya gowmy özüne. Can sağ mı? Salamu aleyküm Nur ağa. Wa aleykümselam. Salamu aleyküm Nur ağa. Orlu buna maşgadan görünýär düşüreşek bunu. Ya. Nokur aşakdan ýatyp koýur bir mut aýtjakladym malay. Daş ettin ayany. Gowma moňa Men berde dik gör. Rabim de taş yerler. hoş bolduk. Gowma gülelek gençe canım tamam. Sırada dene. Salamu aleyküm vatandaşlar emmän. Aleykümselam Robin git. Garoçam Aşgabatda bir neme taşkynra garnaşlanmaz Aşgabatda ýaşaýar ýanky gelini şu Aşgabatdan alan. Bye nokur bye bye. Gitti nokurum. Aýdy berim. Onsoň pravasy mardan alınan pravasy, maşyn pravasy. Olin gaýlar saklap sen diýe prawaň Aşgabatdan alınmadyk bolan üçin sen minmek bolanok diýe. Bolmasa nomer, maşyn nomery, maka nomer. Ýöne prawaň diýe mardan alınan. Ýa görýäňmi çykkan kanuny Nura? Bu näet düşünmek kamyňa? Ne meseleler edip börler bular men yaman hayran alýan oşuňa gara. Düşünüp bilemok hiçili. Halkta güne. Kaytar berem tok iş sada. Dım otýur semme zady silna. Şondan bilýär. Nämeden bolsun? Hakyky gaýtarga Kemal Bey. Ýa-da kanun çykanmyş bolar ýaly. Kanun ýok bolar ýani. Aldy ýaldyr. Prawaň Aşgabatdan almadyk diýip Aşgabatda sürmek bolanok diýen näme o otaý bol. Bir mukaddes ýer muka näme ka otaý. Ýa Arabistanyň bir nemesi muka, bir mukaddes toprak bolmuka. Aşgabatdan bir üýtgeş gerder şol Türkmenistan. Ya Allah tarapyn mukaddeslik berilen ýerde şo taýym dogrymy Nura? Kanuny görkezdi, kanuny. Robin Hood. Şu çıkan kanuny görkezdi. Başa sizin yaman hayal gelýär-de. Aşgabat paýtagy. Kemal Recep tanymyan Ýani. Gaty gepler bilemokda şondan. Bolýar. Talip geljekkäm Talip. Selim 87. Velayet paralygy gelýär diýer. Ay velayet paralygy näme gözün çykardylar. Velayetden gelen daýernisler ýatyryp otyrlar diýär bara. Wa aleykümselam bolmuşsunuz. Kime propiska falan oklar. Ya goza gurula ya da çıkıp ödü ejen efirin arkasında bu kolu oturmadı. Nämeden gorkýan o da ýa gurulaýsyň näleýdi? Gurulap bilen ötesinde gurula. Sen dogunuz ki beýdip berdi porsa motana. Ýasyň aşaňda gurulama öýdi, ýasyň. Öz borçudur da adamnyň o näme. Yo, neme iş diýär. Hey dur. Stop. Er adam öz gurulaýşy waýdyr o. Näetdiň aýna? Ýasyň aşaňa etmedi ýa. Bolýarlar diňler. Cenneýen galokoda gyrýanmy gepdi. Näme diýen sen hiç gepdi. Gira ya, Sparta. Bir eşitler şuňky. Tak. Näme diýjek? Bey nemen ýaky dawernis meselesinde. Özlere propiska salanoklar. Bilýän 5 ýyl 10 ýyl bäri. 5 ýyl 10 ýyl. Şondanam dawernisde alyp minmeli bolýan da sen propiska salmak sen näme aýalyň Aşgabatda bolsa, özüňem şoň ýanyna ýaşaýan bolsaň, propiskada salmaýan bolsalar, sen propiskaň geriňe mar bolsa, elbetde maşyn nomeryň mar bolýar, propiskaň şo taý bolar. Aşgabatda propiska girmän soň sen Aşgabatdan ýatyp maşyn sürmeli. Ay bir haladyň da birini Aşgabatdan bir geydi. Ölünniň dämini. Ya tapady ýok. Oğlun Aşgabatlı Gıymar'dan ya Balkan'dan.
Onun näde bitirmeli o maşyny? Nura maşyna Moskowat aganomrun. Ýöne prawa mardan alınanmysyn. Onu başga nereden aljak dene? No. Prawasyny al 18 ýaşady prawaly maşyn sürjek bolýar, propiska ýyp bilen oklor. Neyle bilen edip görünýär adamlar. Utançla ya. Utanca o yadır şu daşar yurtlarda aýtsaň bara. Utananok. Gatýaret güleri o bular bara. Näde utanman hem şular ýazapdyr edip bilýär. Hökümet başdanlary, Berdi Muhammedowlar. Familiýaňyzda Muhammed ady bar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ady. Näde bular ýazapdyr bilýär. Kakanızdan azıcık bir kulturadan başka da bir dini sapaklar almadınız mı kanada? Onda ne için sadaka verip diyorsunuz? Sadakan kime veriyorsunuz? O Hudaýyň andan soň veriyorsunuz sadakany. Elini açıp ayaklara koşup diyorsunuz, mescide girip ya Käbäge gidip namaza durup secde edip diyorsunuz. Onda o zatlar ne için ediyorsunuz onu? Ha? Eger azıcık bir Hudaýyň ýany bolsaňyz, bular ýa faşist bolmalylar. Näme hemmemden bir türkmen diýär şu videoda hemmemden bir türkmen haw diýär onu görgüliň o söz geçen o gaýtan ejen falan edip ýöger ama. Gördüňiz mi şu taýsyny? Ay bular bara Muhammed adyna ýa familiýasyny Muhammed ady. Şoň arkadyna bukulyp edýän haramçylyklar, zalimlikler bara. Oň üçinem dogdogda bular milyon, 5 milyon ýyl ýakalar bular bara. Kemal vatandaşlar Kemal Bambuk tanıyan olsanız Kemal Bambuk. Kemal Recep eline saat milyon dolarlık saatler takınıp Instagram'a koyup paşırdap ýören oglanlar var şol şey. Richie Milli diye näme atlaryny bilemok mena var. Zilli diye ýene word diye kımmat brandler giyinip hasona atyp gören, halkyň hasabyna baýap uğurluk edip görenler. Baş uğurlardan. Tonman ýene ýurduň içinde gezip emýär wara. Ýene Türkmen halkynyň arasyna çykylman ýurdum terk ederdim wara eger. Bular ýalak halkyň arasynda näde binamy sorup gezip bilýärler. Neyse vatandaşlar, ben efir yaptım canına sağ olsun. Ben bir efir neme kipten ahirinde bu aças bir tarih bir efir nemeden gelecek. Var gelilmedi mi ya gelesi gelmedi mi? Bilmedim şu ada yok. Ya iyisi vardır Nura. Doğru mu? Canına sağ olsun vatandaşlar. Ol ya sağ olalım, sağlıklı görüşelim. Tamam.